Hemmäňize salam, gowumy ýagdaýlaryňyz? Inşallah gowudyr. Bu gün men Kuala Lumpurdan gitýän, ýagny Malaýziýaň merkezinden, paýtagtyndan gidip barýan ýokaryk demirgazyga dogry Penang diýen bir adasyna gidip barýan. Hostelimden çykyp barýan. Şu taýda hemme kişi hostelimizde özüçe hat ýazypdyrlar. Menem özümçe bir sany ýazdym. Türkmençe ýazdym. Şular ýaly eger gelseňiz görseňiz. Arasynda diňe meňki türkmençe. Şonda-da türkmençe ýazmak isledim özüm oň üçin. O ýerik näme üçin gidip barýan? O taýda bir iş tapdym. Nähili iş? Günüň dowamynda bäş sagat ýaly işläp berýän. Olaram saňa işläp bereniň üçin hem galjak ýer, hemem nahar, ertirlik zat berýär. Oň üçin oňa gidip barýan. Bärde kän her günüňe bäş dollar çykýany üçin biraz işläp, biraz o taýda galmagy düşündim. Aslynda günüň dowamynda bäş sagat känräk. Ýöne birinji gezek barlaýanym üçin, ondan soňram ada bolany üçin, ýani men adada ýaşamak isleýärdim, ýaşap görmek isleýärdim, oň üçin gidip barýan. Bu zadam 15 günlük, bul işem 15 günlük iş, iki hepde. Iki hepde şo taýda adada owadan ýerler zatlar çekjek nesip bolsa. Indi şäherler arasynda nähili nähili gidilýär onam birazajyk görkezeýin. Penang diýen ýerine biledimi zatdan aldym bu programmadan aldym. Ondan soň girýän TBS diýen ýerine geldim TBS diýen ýerinden gitýän eken. Giren agzyňda okoşkalar bar şular ýaly ýazdyrýarlar. Soň şeýle ýazdyrýaňda okadyp geçýäň bir ýerik. Onsoň Gapyňy ýazýarlar nirden gitmelidigini. Meňki onki eken, on ikinji gapy. Şu taýdan on bir otuzda zadym, awtobusym. Öň onda öýden çykdym. Bir sagat 30 minut ýaly öň gaýtdym, sebäbi bilmeýän ýerim bolany üçin öwrenerin ýaly. Öňünden gaýtmak näme diýseňem gowy, sebäbi bilmeýän ýeriň. Ýöne gaty kynam däl eken. Sorasaňam aýtýarlar. Biraz diýen işimden, işim barada aýdyp beresim gelýär. Bul işi nirden tapdym? Bir sany programma bar. Workaway diýip. O programma girýäňiz. Ýöne ýyllyk tölegi bar. 59 dollar ýaly tölegi bar. Ony töleýäňiz. Ondan soň siz hotel, oteller, hosteller ýa-da käbir maşgala zat bolýar. Olara siz günüň dowamynda üç sagat, dört sagat ýaly işläp berýäňiz, olaram size oň garşylygynda nahar berýärler, galjak ýer berýärler. Şolar ýalyrak bir programma. Meň tapanym bäş sagat günüň dowamynda känräk, özümem kän gördüm, ýöne kabul etmegimiň sebäbi hem-ä ada, ýagny Penang adasynda bolmaly. Onsoňam birinji gezek barlaýanym üçin. Başga-da iki sany ýerden çykdy. Biri obadan çykdy, beýlekisem ýene adadan, ýöne biraz gyrarakda, kenarrakda biram bar bolany üçin oňa gitmek islemedim. Galanynam baramsoň görkezerin. Şu wagt ada geldim. Şu terminala düşürdiler. Bu wagtala geçdim. Google Map'de wagt görkezýär. Şu ýerden gitmelilik görkezýär. 301, 303 diýýär. Oňa garaşyp durun şu wagt. Nähili alýan, nagt alýan, kart bilen alýan, onam bilemok intäk. Awtobuslar gelsin ondan soň görerin. Ada şeýleräk. Ýani oba ýalyrak şu gapdallara şeýle. Ramara bärde gaty bet maşynlar bar eken bara Tesla, Lamborghini gördüm ýany bet maşynlar. Özümem şeýle öňüme sumkamy aldym, arkada sumkam bar. Awtobuslara garaşýan. Awtobusa mindim. Awtobusyň bahasy iki ringgit eken. Meň birinji işim Malaýziýada, ýagny programmadan. Baryp diýjek zatlamam şu wagt çöwrüp otyryn Google Translate-den. Dil bilmeseň biraz kynrak. Ýöne internet bar, problema ýok. Düşünişip bolýar. Şu wagt awtobusdan düşdüm. Awtobusam bir sagat zat gitýän eken. Bir sagat gitdi. 450 metr ýaly ýöreme zadym bar. 7 minut ýaly zat. Otele dogry gidip barýan. Programmadan görüp bul işi birinji gezek gidip barýan. Welin nähili 2 hepde zat şo taýda işlemeli. Kuala Lumpurdan gaýtdym. O taýda bir giden dostlarym, joralarym bardy. Olaram ýazdy, bardyň sag-aman, eýle-beýle. Şeýtdirmän. Ol adada, Penang adasynda 2 hepde zat bärde. Inşallah problema zat çykmaz. Kän dilimem ýok, belki ondan problema etseler. Başga bul adada başga-da şuň ýaly iş ýazdy maňa, iş işlejek bolsaň. Bu zat bolsa, bolmasa, oha, alaka seredäýiň-dä, gördüňizmi? Oha. Ullakan alaka köçäň ugrunda. Eýba. Interesny. Malaziýada şu şular ýaly daşaryk çykýan welin nara hökman interesny zat bar ýany daşaryk çykyp bilseň täsin zatlar bar. Köçeler darajyk. Bularda-da hiç kimi tanamok şu wagt. Täze bir sahypa. Kuala Lumpurda-da hiç kimi tanamokdym. Bir giden gowy dost joralar edindim. Inşallah bärde-de gowy dost joralar edinerin we zada ýakyn okeana, ummana. Şoň üçin kabul etdim. Asylam ýani günde 5 sagat sagadyny kän gördüm ýöne şu hem ada hem okeana ýakyn bolansoň gowy gördüm. Işleri gaty kyn. Dur öýdemok. Konumyň üsti bile barýas welin üýtgeşik-üýtgeşik ýerlerden-ä geçýäs. Waý be. Gül agajy. Birinji deneýimim bolany üçin kän zat diýemok, bolmasa bu bul iş üçin diňe galjak ýer ertirlik nahar berýär. Ylalaşsa boljak däl ýöne gaty erbet işletýändirler öýdemok. Inşallah şu gönümizdäki jaý däldir. Gaty köne görünýär olam bara. Şular ýaly işleýän ýerim şeýle şöri Some place else diýip bir ýer. Bäri neme otel. Bizem zat etýäs gidenleriň zat ýorgan düşeklerini ondan soň ýorgan daşlaryň zatlaryny üýtgetýäs. Gün batymy ýakynlaşyp gelýär şeýle. Galýan ýerimi görkezmek isledim. Şular ýaly bölek bölek aýrylan meň galýan zadym 38 şeýle. Içeri biraz toplanmadyk. Bäri biraz kiçi. Ýöne tok ketek ýaly diýip bilersiňiz, ýöne bärde adamlar galmak üçin gününe 11 dollar berýär. Men bolsa işleýänim üçin mugt alýan. Şeýleräk görkezmek isledim. Öňürde-de bar birgiden. Olaram görkezeýin. Düýnki ýene darajyk bir hili ýerden geçip, zada barýan, markete barýan. Ýakynda-da da 18 minut ýöremeli. Şo taýda diýdi, hem arzan market bar diýdi. Bu gün birinji günüm. Nähili geçdi? Aslynda ýo, düýn ýoldan gelenim üçin, onsoň ýadaw bolanym üçin biraz gaty ýadatdy hem işem biraz agyrrak gördüm. Alyşberiş merkezinden iýmek üçin azyk önümlerimi aldym. Şu görýän zatlaryňyzy satyn aldym we 18 muntlyk ýoly şu elimdäkiler bilen ýöräp gaýtdym, sebäbi pakede pul bermek islemedim, gymmatdy, iki dollardy, oň üçin şular ýaly elimde alyp gaýtdym we elim gaty agyrdy. Soň käbirlerini jübime, käbirlerini sumkama salyp alyp gaýtdym. Iki hepdelik iýip-içgim we iň esasysam Türkmenistandan alyp gaýdan gowurdagym bardy we bahalaryny görkezýän. Jemi bu alan zatlarymyň bahasy sekiz dollar, ýagny 35 ringit tutdy. Bu azyk önümleri meň iki hepdäme ýetdi, sebäbi köplenç işleýän ýerimde öýlän naharyny getirdiler we Malaýziýadaky metjitlerde Ramazan baýramy bolany üçin agşamlary mugt nahar berdiler. Men hem metjitden hem getiren naharlaryndan köpüsini iýenim üçin kän pul sowmadym. Men bärde jemi 21 gün galdym. Aslynda iki hepde gepleşipdik, ýöne bärini gowy görenim üçin bir hepde ýene uzaltdym we 21 günüň içinde iýip-içgi üçin jemi 20 dollar sowdum. Bu alyşwerişden soň ýene bir gezek alyşweriş etdim we 21 günüň soňunda iýip-içgime 20 dollar sowdum we iýip-içgimi arzana getirdim. Köplenç metjitden nahar iýdim, köplenç getiren naharlaryndan iýdim we käwagt hem özüm nahar bişirdim. Hemmä salam bu gün meýletinçi bolup işleýän ýerimde näme iş etýänimi görkezmek isledim size. Şeýle bir koridor berilýär. Muny birinji syryp soňunam süpürip çykmaly. Birinji aýalandan syryp çykýan, soňundanam süpürip çykýan. Sebäbi günüň dowamynda 25 gezek süpürýärler bärini. Hemme kişem şon ýaly edip çykýar. Birinji günüm jan edip bara bir ýarym sagat, iki sagatda boldum. Soň menem eýlekiýä geçdim. Şular ýaly. Ýerleri syryp süpürenimizden soň ýarym sagat arakesmeden soňam çykyş ýapan adamlaryň şular ýaly öýjagaşlaryny tämizleýäs. Ýassyk, ýatak daşlaryny we ýorganlary täzeleýäs. Birinji öýjagazlary syrýas, soňundanam adyny bilmedigim bu derman ýaly zady sepip öldür ýaly edip süpürip çykýas. Ol derman möjekleriň ölmesine gowy bolýan ekeni. Ondan soňam ýataklaryň, ýassyklaryň daşlaryny çalyşýas we ýorganlary çalyşýas. Gapdalymda-da Fransiýadan jübütler bar. Olar hem men ýaly meýletinçi bolup işleýärler. Dört aýdan bäri Günorta-Gündogar Aziýada gezýän ekenler, syýahat etýän ekenler. Olary gaty gowy gördüm. Adamçylyklary gaty gowy. Gidenlerinden soň hem olar bilen habarlaşýan. Bu öýjagazlary tämizläp durkam size gysgaça maglumat bereýin. Programmadan ýazamda 15 günlük diýip tabşyrdym we kabul etdiler. Ol 15 günüň 11 güni iş, ondan soň dört güni boş, ýagny ol dört günde islän ýeriňize gidip bilýäňiz, dynç alyp bilýäňiz we ol 11 günüň içinde hem Bäş sagat, bäş sagatdan soň hem özüňize bir giden aýyrmak üçin wagtyňyz bolýar we ol iş sagatlary irden öýlän agşama aýrylýar. Irden ýedi otuzdan bire çen, birden alta çen, altydan on bire çenli irden sagatlarynda işler gaty kyn bolýar, sebäbi ýerleri süpürýäňiz, ondan soň öýjagazlary tämizleýäňiz. Öýlän agşam sagatlarynda bolsa diňe Gelenleri içeri alyp kompýutere ýazyp, ondan soň öýlerini görkezýäňiz. Men şol on bäş günüň içinde dürli-dürli sagatlarda işledim, ýöne bir hepde uzaltmak islänimi aýdamda bolsa, müdir biraz maňa ýa jyny düşdi ýa-da halamady, diňe irden sagatlaryna goýdy. We iň soňky iş günüm jemi 11 sany öýjagaz tämizledim. Adaty ýagdaýlarda bäş, aňry gitse alty öýjagaz tämizleýärdik. O gün gaty ýadadym. Bärde-de başlygymyz bizi agşam naharyna çykarýar birlikde nahar iýmek üçin. Menem nasi-gori aýam sargadym sebäbi gaty gowy doýurýan nahar. Bu gün hem metjitde mugt nahar berilýänini öwrenen günüm fransiýaly joramam alyp gaýtdym nahar iýmek üçin. Jama geldik. Agşam nahar berýän ekenler. Şular ýaly zat berdiler. Çorba öýtýän bul. Bu-da suw. Şular ýaly nahar berdiler, banan berdiler. Şeýle. Gowy, normalny doýup bolýar, gowy eken. Bärik gelseňiz, nahar zat berýän ekenler jamyda. Şeýle käwagt agşamlary şu ýerde aýdymlar bolýar, şu taýda gitaralar, zatlar bar, konsert berýärler. No. So bad. Thank you, Akrama. Akrama is from Turkey. Turkmenistan. Turkmenistan. Türkmenistan. Turkmenistan. Thank you. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Pressure. Bärem resepsiony. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz Bezäpdirler, owadan edip. Daşarysy bar, ýagny gowy her gün her gün diýen ýaly etkinlik zat bolýar. Mysal üçin, ertirem daga dyrmanýan ekenler, hiking. Men ýöne ertir işe birde başlaýanym üçin gidibilmen diýip düşünýän. Gitjekler atlaryny ýazypdyrlar. YouTube no problem? No problem. Okay, thank you. It's okay. Koni bize zat kuş ýapmany öwretýär, evet. Göksel abi bilen öwrenip otyrys. Guşlary görkezeýin. Şular ýaly owadanja owadan guşlary ýasapdyr. Özi ýasapdyr. Koni bärde işleýär. Buny Koni ýapdy, bunam ýaňy maňa öwretdi, men men ýapdym. Ýöne entek ýene täzeden zat edip görjek, biraz kynrak eken öwrenjek. Öwredip otyr şu wagt. Hey, abi kaç aşama oldu bu ya? Eskiden biz kayık yapıyorduk. Onun ileri düzeyi bu. Oh my god. Very nice. Chinese? Language? Hostelin dälisi. Hostelin dälisi. Hey, sen koy. Arasynda şular ýaly zat etmek gelenleri içeri alýar, kompýutere girýär. Bu gyzlaram işleýän beýleki gyzlar meýletinçi bolup. Hi. YouTube. No people, no pretty today. Bularam täme öwrenip otyr. Oh. Sorry. It's okay. Try, try. I mean, I'm sorry. Kuyruk, kuyruğumu yaptım. Same. Sen nasıl yaptın ya? Mikroba bak Abi sen. yapmadım daha ya. Yapmışsın, bitirmişsin, geçmişsin beni ya. Kreş çocukları olur ya biz böyle şeyde çocuk. Şu an önümüze koymuşlar böyle. 2 dakikada onu ben yapacağım. Me. Later. Yes. Oh. You learn YouTube? Learn YouTube? Teacher. Primary school. Aa. Primary school. Abi ilkokulda öğrenmişler ya. Ana. High school no. Primary school. Biz abi üniversite bitirmişiz geldik burada. Becer. Şu halimize bak ya. Rezalet. Ha, ama ben yaptım. Kreşe ha, gitsem ben kalırım ha yaptım. yerine. Sen yaptın. Sen, sen daha. Ben önceden yapıyordum biraz. Hadi. Mikrop ya. Çekme beni, çekme beni. Beceremedin. Dur şunu çek bari. Again. Abi yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bunu ben yaptım. No En, en kargamele benzeyen benimki. En en böyle şey kuş. Banyodan çıkmış tüyleri kabarmış söylesene. Bathroom. Bathroom Shower. şey bro bird. Ne iş yani işimiz. Oynak geçiriyoruz günümüzü şeydi. Hemmäňize salam. Bu wagt dada barýas. Bärde jami bar eken, mut nahar berýär. Oňa gidip barýas. Agşam. Göksel abi bar. Hi. Hytaýdan biri bar we Angliýadan Ben bar. Hemmämiz bile otyrdyk. Onsoň Özgür abi aýtdy, ýörüň gideliň hemmämiz bile diýdi. Bile gaýtdyk. Nesip bolsa hemmämiz bile bu gün iftarda nahar iýýäs. Malaziýa musulman döwlet bolany üçin metjitler bar her ýerlerde her ýerlerde we bu metjitlerde agşamlary Oraza aýynda Ramazanda mugt nahar berýärler ýagny agzaçar etýärler her gün. Men bärde on gün ýaly her gün gelip nahar iýdim agzaçara geldim. Eger birden gelseňiz ýadyňyzda bolsun mugt nahar berýärler agşamlary. Şeýle bilýardo zadymyz bar, masamyz bar. Agşam işleýänlere, hany meýletinçilere-de mugt oýnasymyz gelse oýnaýas. Bärde-de Göksel abim bar. Onsoň iki sany hytaýly gyzjagaz bar. Yes. Yes. Otelden gidenleriň odalaryny tämizledik, ondan soňam bire çenli zat etýäs. Şo ýassyk daşlary, ýorganlary, zatlary epleýäs. Şular ýaly ýanymda-da beýleki meýletinçi gyzlar bar. Hytaýdan hytaýly joralam meýletinçi bolup işleýär, bizem bile işleýäs. Şulary şulary epleýäs. Şular ýaly edip Ýorganlary epleýäs. Öz dillerinde gep edip otyrlar aýtýan düşünemok bir gramam. Bu gyzlaram men ýaly işleýär. 15 günlük waý waý waý. Bu gyz-a 20 ýaşynda, o beýleki gülgüne gyz täze geldi. Şulary gatlaýas. Arı arı arı. I don't understand. Şeýle şarlaryny süpürýän odalary käbir haýwanraklar şuny ýaly edip gitýär yzyny. Hemme zadyny goýup gynansagam. We bu Penang adasynda her gün. Şular ýaly hawaýy fişek atýarlar, feýerwerk atýarlar her gün şeýle. Agşam başlaýar welin şeýle Ramazanda dagyn hasam erbet atdylar. Ýöne düşünmedim gelenimden bäri gelenime 2 hepde boldy her gün şeýle sesler gelýär ýatyrkak zat. Bilmedim mugt düşýärmi feýerwerkler her gün atýarlar. Edil daşarda görnüşi owadanam bolýandyr-da edil ýatan wagtyň ýa-da şular ýaly içerde wagtyň edil birini bara atýan ýaly ses gelýär-de. Hi. Hi, what are you doing right Dynç alýan, ertire plan ýapýan, ertir zada gidip barýan, başga bir ýerik gidip barýan bärden. Oň üçin. Hi. Da men ýaly meýletinçi işleýänleriň biri. What? Taýwandan özem. 안녕하십니까. 네, 감사합니다. Okay, thank you. 네, 감사합니다. Birinji gün gelemde hany olar ýaly kart berdiler menem gördüm muňa seretdim onsoň ýatagyma seretdim kiçijik towuk ketek ýaljak men neme birinji bilen aklyma neme geldi Squid Game'däki nomer berýärler adamlara şolar şo geldi ýöne soň öwrenişip gitdim. Ýerim daşarsy Pan Pan Myanmarly ber no no video video okay my YouTube Okay, channel okay, okay, my okay, YouTube okay. channel It's okay, okay it's okay, it's okay. thank you Pan Myanmarly bärde bir işledik 21 günläp maňa işi zady öwretdi sag bolsun Bye bye. Bye bye. Şeýle gowy hiç hili gürlänok hiç kim bilen gürleşenok iňlisçe bilmänsoň menem bilemok welin men gürleşýän onsoň ýanyna gidip gürleşýän diňe meň bile gürleşýär öýtýän hiç kim gürleşenok. We zada geldik onam görkezeýin şeýle äpişgeden girýänem men şular ýalam nemesi bar kuhnýasy bärde-de islän zadyňy bişirip iýýäň. Şeýle men makaron bişirdim düýn. Özüme ony iýjek. Şeýle hemme kişiň zady bar, adyny ýazyp goýarlar. Ajyp gitdim. Şeýle. Men naharymy gyzdyryp iýýän. Sizem özüňize gowy serediň. Şeýle bu işleýän ýerimde şular ýaly her gün agşam bir zat bolýar. Ýaryş bar. Iňlis dilinde ýaryşlar bolýar. So good. Nice. Let's see. Any changes? Oh wow, Johnny's confidence and Rosa are. Sag bol, meň otagym. Şeýle. Hemme zadymy taýynladym. Gidip barýan. Şeýle bärde jemi 21 gün galdym. Ýa bilmedim her bir ýerden aýrylamda gidesim gelenok hiç hili. Şo bir ýerik öwrenişýän gönümel. Gelýä Kuala Lumpurdan gelen günüm düýn ýaly bir hili. Bilmedim ýany gaty bir ýerik zat etsem öwrenişýän gidesim gelenok. Hatda bärde-de bir hepde uzaltdym. Şolar ýaly.